Ýewropa Gepleýär Erkin Türkmen Radiosu. Salam, gaderly ýyleşler. Bugun biz şu häzirki wagtda ýakyn günnäwerde hemini belli bir derejede diňe ýakyn günnäwerde däli Orta Aziýada hatda Kawkazda da öz täsirini ýetirýän uly uruşyň başlanyşy hem häzirki döwürde barşy hakyna günnäwer siýasatyna günnäwerdaky ýagdaýa şollarna bu İran'ın içki hem daşky siýasatyna ören gowy göz ýetirýän oňa belet iýleşimiz köp ýyllardan bäri türkmenleriniň öz bir dolandyrşyny, öz başda dolandyrşyny, iň bärkisi kultur awtonomiýasyny has aňyrdan tutanda bolsa bir İran'ın öz ramkasyna, İran'ın öz şäherine de bolsa türkmenleriň, ýani türkmenleriniň öz başdaklyk ýa-da öz başdak respublikasynyň bolma uğruna göreşip gelýän Yusuf Kori gepleşigimde çağırdyk. Yusuf, hoş geldiňiz bizim gepleşigimde. Golluk Muhammed. Onun hem togara vermeden önce men şu 8 Mart halkara hatlylar gününe. Bizim öz toplumumuzda Türkmen sahrada Türkmenistan Cumhuriyeti'nde umuman kadarın günnäwerne Türkmenlere diýjek bolýan, Türkmen ayal gyýrlara hepsine şu günü gutlayjak bolýan. Üsürekden gutlaýar, olara jan saglyk, bu saýyn üstünlük arzu etýär. Hem jemgyýetlerine peýdaly, hem özlerine peýdaly ýaşap bilmegi başarmaklaryny arzu etýär. Ýören dogry. Köp sag bol gutlagyň üçin. Bir gutlag elbetde mene muňa goşulýan külli türkmen ayal gyýrlaryny hem de Türkmenistanly ayal gyýrlary hem de biziň gepleşiklerimizde tomoşa edýän, bize hormat goýýan ayal gyýrlaryň hem de erkek adamlaryň maşgallarynyň hemmesini bugünkü halkara ayal gyýrlar güni bolan 8 Mart bilen tüýsürekden gutlaýar. Geljek ýyllar goýup biziň maşgallalarymyzda şol sanda biziň söýgüli ayal gyýrlarymyzda enelemizde bagtly durmuş getirsin. Indi gowy arzuwlar bilen başlasagam bugünkü biziň gepleşigimiz Yusuf öz bilişiň ýaly ören dartynly wakalara bagyşlanan. Sebebi 28 fevralda, şu ýylyň 28 fevralyna duýdansyz ýagdaýda gepleşik gidip durka Amerika bilen İran'ın arasynda şu atom ýaragyny ýaýratmazlyk hem de şoň ýaýramanyň öňüni almak hem de İran'ın bu meselede atom ýaragysyz bir döwlet hökmüne galmagyny üçin etjek gepleşikler gidip durka birdenka bir 2 günlük 6-njy Bazar gününe hareketme elan edilenine alaga edin 28 fevralda İsrail bilen Amerika duýdansyz ýagdaýda ähtiýalanlyk bilen İrany bombalamaga başladylar. İlkinji pursatda da olar 42 sany şu İranyň syýasy hem harby ýolbaşçylygynyň başyna ýetdiler. Inni şunun bilen baglanyşykly men ilkinji sorum şeýle. Şu ýakyn günnäwerde bu ýagdaýa Yusuf sen özüň bir belet adam hökmüne nähil baha berýän. Onda söz senin. Awalın Muhammed ýakyn günnäwerde diýende inni ýa aýdyp geçdiň-de 28 fevralda şinýanakda ýokardan uruş başladylar da rakat atyp. Şu uruş öňen bir geçen ýylyň şu komuty başlananyna menim bolsa şol 6-njy aýdan başladylar da. Şimdi 10 gün durmany 10 günlük uruş geçdi. Ne şu mahalam uruşy biz ýatyrmaýak ýöne häzirlikçe ýatyrýar.
diyen söz orta çıktı. Orta geldi. Şey dip yani biz häzir uruş ýatyramda ýene-de gürleşip bolarsa, tawarlaşyp bolarsa, sizin hökümetiniň, Iranyň hökümetiniň nähili alyp barşyny, biz bilen nähili goňşak däligini teljerip görer. Ondan soňra ýene gerek bolsa herekete geçer diýenler şol haýwat gelýär. Onuň tamam. Hiç tatlana da ananar ýanak diýdi iki tarap. Işine ýanak bir dartgylly ýagdaý içinde halkam ekonomikden hem de zatdan halk 47 ýyl bäri hökümeti dolandyryp gelýän Molla rejimi, Molla Ahun Molla diýilýär. Türkmen Ziraat Baýtamy, Türkmen İran'daki Türkmen Sahra'daki Türkmenli Ahun Molla diýär. Ahun Mollalar hökümeti gaty İran çökördi de. Revolüsiýa bolan wagtyndan bäri 47 ýyl alyp göreňne halk zıdap bilmedi, köçe çıktılar, olum ayılganç öldürüp başladı. Yani bir taraftan hem halka yurda hiç bir hayırlı bir daha da netice olmadı. Ondan sonra birden-bire yankı gururun gidip bu arasında her bir haftadan onun başından 7-8 günden 3-4 günden yani çok ileri bu şey yaptı hükümet. Şundan bir netice çıkarım kadetti umid etýär. Adam bakır umid etýär. Birda çıkarış birinci ağır günden çıkartıp şey dip duran halkın ýagdaýynda ýanadan başlandy. Görýän aýylgançda toňa hemme zady bütün minutlary bilen sekundlary bilen ýanak barakyp gözüme ýöne getirmem gorkat bolady. Biz diýe şol ýerde diýe çöküp bolýar men diýip diýe teslim bolmasa boýnun mete diýe şoňa şelin geçecek diýär. Şeydi şunu ýanak bir dartgylly aýylganç adamlar näme bir iralyk ştaty menini ýaşar ýurtda ýerdeki immigrantda bolup şey ýaşap görärdi. İş ýere gitýär näme ýagdaşyk irallary göreňi hem ýüzü göz tutup ahillat bir salamlaşmak eýway näme bolar kadyn näme bolar näme boljagyny hiç bilen ok ýöne bir haýır bolarmy näme bolar. Mala çelline hiç haýtyndan bir haýır çykmak ýa-da. Doğru, doğru. Gözlerine ýaş çegelýär. Biriniň o bir arnaşyň oglany beýtir, o biriniň nämesi öýü ýokulyp durşy falan derdi. Ýene bir zat her gaýty näme bollarsa da san. O tarapdan hem köçä çykyp şol talap etýärler da şu bir uruşy ýatyryň ondan soňra şu hökümet hem ýatkany bile ýatyryň ýanlar da bar. Bir tarapdan aýtýanym bar şu bir uruşy ýatyryň haýdan haý ondan soňra näme etmeli bolsa ediber eýlin. Ýöne halkyň beýçigi dawa ýadetçi, bagyrçy, gyýgyrçy janyp däme. Onu häzir ýagdaýda bir dinleýänem ýok. O yer alan o. Ama da. Ini ştaýda bir bellemeli zat bar da. Aýylganç diýjek bolýar. Aýylganç. Inni ştaýda bir bellemeli zat misal üçin aýdaly halkara hukuk normalaryna görä, halkara hukuk kanunlaryna görä, egerde sen bir ýurduň üstüne doğrudan bir ýagyşy maksat bilen ne şuna men gaty ünsveriň diýip aýdýan. Ýagyşy maksat bilen bir bütün dünýä hem de şol hatda şol ýurduň ödüni de bähwitli bir maksat bilen çolýan bolsa ýa-da çözjek bolsa, onuň üçin halkara derejesinde şoňa ruhsat alınmagy diýer bu. Birleşen Milletler Guramasynda bu mesele seredilmeli. Hukukçuluk Geňeşinde muňa seredilmeli hem de bir karar, rezolýusiýa çykarylmaly. Şol rezolýusiýa görä-de soň şoňa hukuk alan döwletleriň toporumy, NATO diýen ýaly, ýa bolmasa Birleşen Milletler Guramasynyň ýolbaşçylaryny güýçler diýelimi. Hatda sen mysal üçin aýdaly Amerika men şol rezolýusiýany öz güýjüm bilen ýerine ýetirjek şol Birleşen Milletler Guramasynda kabul edilen rezolýusiýany diýip çözjek bolsam şoňa şeýle ruhsat gerek. Emma bu meselede İsrail bilen Amerika
hiç kimden ruhsat almadan ol Birleşen Milletler uğramata beylede dursun. Hatta Amerika'da bir kanun var. Eger de prezident şular ýaly daşary ýurtlaryň biriniň üstüne goşun iýerjek bolsa, onda Kongresden hökman ruhsat almaly. Trump bolsa ikinji gede şol ruhsaty almadan, o geçen ýylyň tomtununda da şol deň aýdýan näme var? Çoluşun Amerikan, İran üstüne çoluşy. Şonu da ruhsat almady. Ana bu gedegem ýene-de hiç ýyly Kongresden ruhsat almadan Israilem özüne yaran edinip ikisi bile duýdansy ir bilen parahat oturan İran'ın üstüne bomba ýadyryp uradylar. Ödem ilkinji sagatyň ödünde diýen ýaly şo ýanky başda belleşim ýaly İran'ın bütün siyasi hem harby ýolbaşçylygyny ýok etdiler. Şu taýda gep näme? Näme bir sagatyň içinde ýok etdiler? Sebebi şol wagt bir ir bilen sagat 8-den soň İran wagty bilen olar şo Hameneýiň ýani İran'ın baş lideriniň ruhy lideriniň zaýyna şoň rezidensiýasyna ýygnandylar bir meseleni maslahatlaşmak üçin. Edil şol wagtam Israil ol Hameneýiň rezidensiýasyna urýar. Indi şu taýda bir daşary ekspertleriniň, jurnalistleriň üns beren bir faktyna men siziň dikkatyňizi çekmek isleýän. Şonuň öň ýanyna gepleşip gidip durdy Ženewada, ýalňyşmasam. Şeýle dämi? Şonuň İran bilen Ha, ikinci gede o tak. şu İran bilen Amerikan ilçileriniň arasynda, ýani ilçi taýda ilçi ýanky gepleşip geçirýänleriň arasynda. Ama Daşary İşler Ministerligi gitdi ya İran'dan. Ondan İran tarapdan Daşary İşler Ministerligi, ministri, Arakçy. Nimet tarapdan, Amerika tarapdan bolsa Witkoff bilen Kushner. Yani Trump'ın öz giyewsi. Onun hiç ýyly bir Daşary işler ministrim däl, ýa bolmasa bir ady belli bir siýasatçam däl, näme de däl. Ol näme boýunça belli. Diňe Trump'ın giyewsi bolan üçin şoňa şeýle möhüm wezipe ynanylyp iýerilýär-de, Witkoff bilen bilerdi. Indi bular gepleşik alyp barýarlar bolýan. Birden şo gepleşikini hepden soňuna şowsuzlygy goloýlaýar. Ýöne umyt bar diýip torýarlar. Men şo wagt Arakçyň çykyşyny dinledim. Hatda daşary ekspertleriniň aýdandaryny dinledim. Gepleşiklerin barşy entek gerekli netijeni beren ok, ýöne umyt bar. Gelecek hepde de şol dowam eder diýip nimetdiler, aýtdylar, bellädiler. Emma gelecek hepde dowam etmekde eýem şoň ertesi Israil bilen Amerika İranyň üstüne ähtiýarlanyk bilen şoldular. Indi şu taýda ýanky men şu dikkatyňyzy çekjek diýen zadymy aýdaýyn. Emma bolýan şonuň öň bir näçe wagt öň İranyna godulan turanyna şu ýylyň başynda ýanwarda dämi şol Ýusuf? Şol Yok, fevralda şol uly godulan başlananyna tarihde iň uly godulan başlananyna İranyna halk şonuň haýyş etdi. Trump'dan soňa waka şol İranyň rejimi birehimlik bilen ýaşlary halky gyrby uranyna, bir näçe müň adamyny gyranyna halk haýyş etdi Trump'dan. Gel bizi golla diýip. Trump'am söz berdi. Açyk halkara metbuatyna öňe çykyp söz berdi. Men ina kömek edýän, ana eýem kömek size ýetip barýar. Ana azajyk gaýrat edin, ýene bir azajyk görüşiň, öýüňize girmeň, köçelerde görüşmeňizi dowam edin. Ana men size kömek berjek diýdi. Emma gynansak da şol kömek gelmedi. Hiç gelmedi. Trump İran'ın ýaşlaryny, halkyny belli bir derecede, men onu dolu 100% diýjekken, olar öň başta öz yltyary bilen çykan adamlar köçe, ýöne şolary allap basym hökümeti öz eliňize alarsyňyz, menem sizi gollarym, Amerika sizi gollar diýip, bulara söz berip, bular gırdyrdy. Amerikan kömege gelmedi, ýani Trump'ın kömege gelmedi. Ýaşlar muňa
görüşi dowam etdiler. İran'ın ruhanlarım hem revolüsyon gvardiyası kisir diýerler da ama olaram gyrdy ýaşlary. Neticede bir hili şeýle bir ýagdaý emele geldi. İran'ın ruhanları bilen şol aýylgan şol kisir diýilýän revolüsyon gwardiýa bilen bilelikde Trump dilleşip diýen ýaly şo ýaşlary gören ýalak bir şeýle bir düşnükli ýagdaý emele geldi. Emma näme üçindir şo wagt kömege gelmedik Trump soň birdenka hiç ýyl urşulan etmeden Yankayçımyalı Kongresden, Amerikan Kongresinden ruhsat almadan, Birleşen Milletler Kurulmasının ruhsatı bolmadan duydansız Amerikan üstüne çözdü İsrail'den. Inni daşarı ekspertler şu tayda bir daha da üns verdiler. Asıl olur şol 28. fevral'la İr bilen Hameneýiň rezidensiýasyna bütün İran'ın şu bütün siyasi hem harbi ýolbaşçylygynyň uly ýygnanyň geçecekdigini 2-3 şepde öňünden bilipdirler. Şonu bilip, şoňa garaşypdyrlar. Şoň üçin men pikirimçe Trump'ın kömegi ýetişmändir İran ýaşlarynyň gozolanyny. Haçan şol bir zarbada bütün İran'ın siyasi hem harbi ýolbaşçylygyny şol sany Hameneýiň kut özüni ýok etmek mümkinçiligi dörenler şu tagat gelenine de bular urşa başladylar. Näçe şoňa nähili garaýan? Men karaşym şeýle bu program içinde kara ku mesele ortaýa gelýär. Ira döwletler arasy gatnaşyky amana alalaşak bolup, meselem çözjek bolup bile gurunbeşlik geçirýär. Belli bir yerlerde açaçanam geçirýär. Ýöne otada döwletler arasyndaky bolýan o gurunla yani diplomatik yani metotda geçirilýär. Diplomatik metotda ol yana köçede jurnalist bilen gepleşýän yana hem bir şu aýtýanyň düşünülmeýär. Sen me bolşundan ýüdüň gödüň oýlaşyndan hemmedadyňdan her o karşyňdaky bir düşünýär. Mesalan şunda Türkmenistanyň ilçihanasy bar. İçinde näçe diplomat bar her ilçihanada. O ilçihanalar her hili gurunbeşlik istedi. Kim önemli geçirýän bolsa, şu ramyň içinde geçirýär. Yani diplomatik ramyň içinde. O karşıdaky hem şonu bilýär, her kim bir duýup alýar, onu birden-birde bar ýokda, soňra birden onu sinaban görülýär-de. Şu maksady badym şoň bu aýdan sözünde bolşunly, obrolşunly dep hata edilýär. Ýeri-ýeriň üstünde. O gurrunu şu rama alaylı ola İran'ın bolşundan näme düşünüpdirler, näme karar alypdyrlar. Biz bilemdik. Ýöne biz bir zady bilýär. Bula 28. fevralda raketlerini atıp başladılar. Öňem 12 gün şu işi gördüler. O mahalam parahatçılık bolanok dedi. Häzir uruş aramızda bar, ýöne häzirlikçe ýatyrýar dedi. Yani diýjek bolýany ýanadan bir uruş başlajak gerek bolanlar. Alan wagtynda. Şimdi bir iki tarafın üstünde bırak diýjek bolsam, burun çoňa bar ya. Biz hiç kimim aýdyp bilmeýär. Nähili bolup şu karary aldy. Yani her kim idarlayan bolsa nähili metodologi we ortada nähili ýol bilen yani maksatları taraf alıp barýar. Näme kabul etdirjek bolýar bir-birine. İdarlap görsek çok näme diplomatik boluş we diplomatik metodda alış, iş alyp barış we onun marahy o nähili anlapdy. Ben onu aýdyp bilmeýän, aýdyp bilmeýän. Öne on bolşundan eden işinden bilýär. Bunu yok. Bunu temizlemelik kararı geldi. Doğru. İnniki olmayan. İnniki soru geçeli. İnniki soru geçeli. İsrail'in Amerikan şu İran'ın üstüne bilelikte şolmagy İran halkının peýdasyna mı ya da ziyanına? İran halkının ya beyleki halk olsun, Türkmenistan halkı olsun, Azerbaycan halkı olsun. Yok, häzir İran barada gidýär de bu. Häzir İran barada diýjek bolýanym, men pikirimçe uruş ýanda hiç kim peýdasyna bolmaýar.
Ben 21. asırda yaşayan, bütün kabul edilen bir tofor konvansiyonlar var. Şu konvansiyonların üstünden esası insan haklarını yurtlar, devletler arasının katnaşımı hepsinde önüne bir mahsus şunu belli etken kararlar görülüpdür, kararlar alınır. Şun esasında biz iki taraf oynalıp yani birbiri bilen katnaşıp olmasa häzirki zaman hem biraz uruşa var ya. Sebebi o tavuk uruş zamanı bilen häzirki zaman tafawut et. Tavuk uruş zamanı böyle Şu bir konkret bir soru. cemaate bir daha kabul etmiyorum. Cemaate bazar açık bazar siyasetine geçildi dünya boyunca. Açık bazar siyaseti esaslı rol her kim öz peýdasyny nähili düşünýär, şoňa görä nähili bolýar. Yusuf, häzirni konkret anyk soru, şu häzirki İsrail bilen Amerikan, İranyň üstüne çözmegi, ähtiýalanlyk bilen şu İran halkyna kömek dip şol punktdan badaşlyň çözüşiniň nemesinde bir ýepinne aýdýar Trump aýdýar bir İran'ın diye yadro yarağını almanın öňüni aljak bolýar, yadro yarağını döretmegiň öňüni aljak bolýar diye, şoň üçin goşun salýar diye, bombalayar diye. Bir sözünde aýdýar bir İran'ın halkyna häkimiýeti öz eline almaga hem demokratik döwlet döretmege kömek etmek üçin çözýär diye. Yine de soňundan yeni iki sany başlatlar aýdýar. Indi gep şutaýda şu İran'ın peýdasyna mı İran halkynyň ýa-da ýanynyň çalış. Edil uruş nähilli bolsun, haýsy bahana bilen, haýsy maksat bilen bolsa peýda getirip bilmeýär diýip düşünýärmi. Dogry. Häzirki zamanyň normy şol insan haklarynyň metodyna şoňa uygun edilmese hemme ýana bu toplanýar. Doğru. Indi men şu sorawy berýänmiň ýene bir sebebi bar. Ona men häzir sana aýdaýyn, açaýyn şol nemeni. Halkara ekspertlerin, men okuyan ölke erdäşlenmediň şu mesele bilen ýakynan gyzyklanýan, günnogorda köp işleýän jurnalistlerin berýän bahasyna görä, uruşyň öň ýanyny diýär. Ýani mysal üçin şol fevralyň başyndan başlap godulan turanny, İranny, ýaşlan godulan turanny, halkam gollanny şonu İranyň halky diýär çen bilen 50-50 diýen bölünüşdi diýär-de. Gylla ýary ruhanlaryň garşysyna şu klerikal rejimi ýykyp demokratik guruşa geçmegiň tarapdary bir tas ýarpys diýen ýalam ruhanlary gollaýar diýär-de. Emma diýär şu adalatsyz uruş başlanandan soň, şu ähtiýalan çözüş başlanandan soň adamlar diýär İranyň halkynyň tas 70% inni ruhanlaryň töweregine jebisleşdi diýär. Şoň iň bir esas sebeplerinden birem şu edilen ähtiýalanlyk. Men şoňa ýürüýte dikkati çekýän. Hiç ýyly halkara normalary, halkara hukuk kanunlary saklanmazdan, şoň äsgerilmezden başlanan uruş diýip halk şunu hasap etdi diýär-de. Onun ikinci bir aýlygynç uruş bolanda adam uruşun ikinci mi üçüncü günü şol Tehranyna yerleşýän Gyýylan mektebine edilen hüjüm. Şo Gyýylan mektebine edilen hüjümde häzirki wagtda men näki maglumatlara görä 168 sany ýetginjek okuwçy gyýy öldürildi. Şolong üstüne aýylgans bomba uruldy, ýani raketa gelip düşdi. Şonu indi İsrail bilen Amerika bir-birine ýapýarlar. Olay diýen biz etmedik şonu İsrail bunu bir hili ýalňyz diýär Amerika eden bolaýmasyn diýenýär. O taýda iki tane döwlet bar, şonu edip biljek. Ya Amerika ya İsrail. O taýda üçüncü ýurt ýok. Üstüne ataýar ýaly. Şoň üçin hem şo haýsy bolsa da şolong ikisi dilleşikli çözdiler. Şoň üçin hem tapawdy ýok. Şoň günäsini, şoň ýadygyny, şol aýylgans işin jogapkärçiligini şolar bilelikde almaly özüne. Indi şolum İran halkynyň pikirine, şoň pozisiýasyna gaty ýerbet urgu boldy diýär-de. Şol sebäpden hem diýär, inni İran halky öňküýaly, fevrallyk ýaly 50-50 bölünüşe nokta, inni iň adından 70-30, ýani halkyň 70% şemeti ruhanlaryň tarapyna geçdi diýär.
30% töweregem hinidem şu ruhanlaryň aýrylmagyny isleýär. Ine şoň üçin sorawy men häzir sana soraw berdim. Inni 3-nji sorawa geçelim. Yo, şu mesela yani soralar da 168 sene okuwçy gyýyp öldürilipdir diýenler. Ol ýa-da ol Tehranda diýen o Tehranda bolmady. İranyň güneşdesinde Minap diýen bir şäherde boldy. Dogry. Şäher Tehran Onu başlanganda men şonu Tehranyň bir grup boljagy diýip düşünüpdirn. Yo, o tarzda yani Moğol adam ýaşaýar. Ola Komberdat Mümürdat adam ýaşaýar. O çeňrak ýerde. Onu hafam meter ýalňyşmak asla mümkin näle. Ýalňyş diýen nime bar? Ýalňyş urdu diýen ýalňyş urdu diýer ýallarla diýme onu. İranyň hökümetiniň näçe hyllyk yani ýaragly güýji bar. Biri ýanky rewolýusiýon gwardiýasy gorawçylary. O berdi şolong uğruna düşýän şolong teorelerine halk içinde bir topar ýaşaýyş bolanlary getirip ona başga bir ad takyp ýany şolong her gaýsynyň garawul yarag ýene bir zat giýdilen nämetden ýeri bar. Şol mektebiň ýakynynda ekenna. Şol atylan raket ona degen ona da täsirini getirýär. O uruşda bolýan da ýöne uruşlayan zatdan ken hiç mahal şun yanak bir aýylgynç bir zat bolmaz dip şu mahal şu zamanyna beter güýçli aýylgynç hadiseler bolýar. Sebäbi teknologiýa gaty ösdi. Dogry. Inni Yusuf, başda men hem soraw şun bilen baglanşykly. Edil sen şäher 3-nji sorawa diýip uradyn da. Ana şu 3-nji soraw men häzir okaýyn. Amerika bilen Israil öýlerini dünýäde iň ösen, mysanadan iň göni, iň dogry urýan yaralaryň bardygyny tekrarlaýarlar. Bizden güýçli döwlet ýok diýerler. Onu beýle bolsa olaryň şu atan raketasynyň hamana şol gapdalnaky bir militer ýani harby bir Iranyň harbylarynyň okuw geçýänmi, türgünüş geçýän zaýyna degmen, on bir epesli bir 100 metr, 200 metr beýletindäki, belki de 500 metr beýletindäki 12-14 ýaşly okuwçy ýetginjek gyýdylan okuyan mektebine degmegine nähil düşündirmeli. Diýmek olar öňünlerini şu bir nirek haýsyn okada ursagam şu nokotlaýyn urýar. Başga Iranyň halkyna howp salamzok diýen onu ýalan bolup çykýar. Onu 168 sany çağajyk gyýdylar, okuwçy gyýdylar, biýgüne gyýdylar. Onu İran bilen Israil'in öňjegligini täpli wepat boldy. Muhammed İran'a yaşap bir İran'a bir kinoň içinde oturan adamın hemmesini ot yandırıp kül ettiler. Sonra kim etti bunu, kim etti? Her yeri onun üstüne attılar. Üstünden 30 yıl geçenden sonra İran'ın öz hükümeti oynandı. Özlere dipdiler. Bulan eden cenayetleri, o anarkıyla eden cenayeti birikide ana vermeli. İki eşek vuruşlar ortada nämeler diýer. Nawa, iki at depşer arasında eşek ölür. Aşağı arasında eşek ölür. Betbaççılık görür ýanyk däl. Haýsy tarafy tutup dämi ýakasyn silkiläniň bilen aljak netijem ýok. Ýazgaranyň bilen aljak netijem ýok. İkisem ýüzi gara, ikisem marahy. Dogry. Men lalaşýan hem bilen Yusuf, şu meselede inni şu Iranyň hökümetem günäli, İsrail bilen Amerikada günäli. Men şu meselede hem bilen 100% lalaşýan. Şu iki tarapam günäli. İran öz halkyny gyrmakdan çekinenok, emma inni kömegi gellik diýenlerem olama medýan kömegin şeyle. Inni bizim edil dokument wagtymyz galdy, ine şunu gödüňde tutaly. Men 4-nji sorawa geçeýin. Inni Yusuf, sen pikiriňçe İranyň halk häzirki ýagdaýda haýsy tarapa agar, geljege de teretjek bolarlar. Häzirki ýagdaý ýani gataýlygans. Haýdysmy diýalyny gataýlygans. Inni haýsy tarapa agar, progress tarapamy ýa alaşsyzlyk ýeňermi? Keseden gelen birekim düşmanlara garşy durmak üçin halk klerikal ruhanlyň tarapyna geçmeli bolarmy?
Hökümetin öz İran'daki Türkmen doğulları bir dinle. Awo. Hökümet ve İran yerine İran'da bir halk yaşamak İran halkı değil. İran halkları. Awo. İran halkların içinde kolonyalistlik geldiler bir halkı hem de eline verdi. Şu halkların her dağda yüzülen bir gedek açatı hükümete rejimi yüzülen sondan peydalanıp ödüşünü oraya bir gedek ahun moğladan peydalanıp ödüşünü oturacak oluyor. Bu hadırkı zamanla bunu yani birine şeyle çareli olacak olsan o yurt hiç hille yaşamına yetip bilmeye Doğru. şu bolup duran hadise yanak şuna mengdeş fırdat ne hille de olsa geç karaya şıl hille tiyatat unuturmak, çok hille yurt dolandırmak. O tutuşanla da o komşuyum ama ya ağusu burnuna degiyen ağzından odun dumanlarını. Başına da bir hayır getirmiyor. Afganistan'ın bir, İran'ın bir, bütün ta Orta Doğu dengizi başatadı. Yakın Orta Doğu. İşte şuna taraf git, bizim Salcuk devletleri, bizim Türkmen devletleri gidip gelirler. Neyme hayır gördü Türkmen şundan. Hiç kimim hayır gördü bilmiyor. Yani. Bugün yevrim. Uçtan pek hayır görýän ýok diýen de oň bilen lalaşýan men dogry. Inni bu taýda Urşa turýan hökümetlere marahy. Hiç yüzün yoğuryan hatta, hiç bir kav tarafını tutaryan hatta. Doğru. Ayıp demmesin zaten. Doğru. Ayıpsız adamı ayıp araştırsan, ayıbın tafsir oluyor, ayıp çıkarıp oluyor. Sebebi hiç de absolut de dünyada. Ne adamçılık, adamkârçılık absolut, ne beyle kıbırda. Şunun için, yani mesela işin yana karab, şuna bir öz aklımı da işledip, şuna bir burada diyecek olsak, öz aklımı da gelen aytacak olsak, dile getirecek olsak, şundan näme hayır çıkarıp dip şadak etmeli. Her kim öz gamını yemeli. Doğru. Inni dinle. Trump'am şuna aytdı. Trump desen ne ben söz kuşkuran, ol kuşkuran mesela ne için de ödünüz okuma bırak yani. Aklınız yok mu diye. Doğru aytdı. Ben Trump'ın yüzünü yuyacak olamam. Birini ağlayalay. Ben de öz peydam için hareket ettim. Ben öz peydam için. Ben halk kalan öz peydam için ödünçe düşün. Ahun molla öyle ne için? Ahun molla gitsin mescitte namazını okuyorsun adamlara da namaz ne için okuyan anlatsın ne sorular varsa cevap versin. Batı doğru. Hükümeti halk seçmeli. Batı doğru. Hiçbir hayra o gidip bilmiyor. O Batı doğru. yaşı şu görüp duramaz yaşına mengeç bir aylığın vakala yüze çıkıyor. Yetbasılığının halk çekti. İran'a gelen halklar şortanda Türkmen halkı. No. Inni Ne etmeli? Yusuf, başla men şuada yeni bir fakty getirmekçi. Hanni neme İsrail bilen Amerika İran'ın sinatçılarını şon esasy yankaydışmalar Trump'a näme üçin şolanyň belli edip bilen o. Trump şu yankaydışmalar bir görsen İran'ın atom yaran döretmegini öňüne aljak bolýar. Şon bir öňüne almaly, hökman almaly. İran hiç wagt ballistik raketalaram yasap bilmeler, atom yarağınam yasap bilmeler diýdi. Şoň üçin biz urmaly bolduk diýär. Onun ikinci sözünde daýdy biz İran'ın halkyna kömek etjek bolup şoň üçin girdik İran'a diýär. Üçüncü sözünde ýene bir zat diýär. Dördüncü 4 tane argument öňe sürýärdi geregine. Onun ekspertler aýdýar şu doğrusunu aýtsaň Trump diýär, şu İran'ı näme üçin şolanyny bilenok diýär. Sebebi diýär aslında Amerikan bekvidine der şu Trump'ın edýän işi, ol diňe İsrail'in bekvidine diye. Şoň üçin Trump formulerlap bilenok diye urşu näme üçin başlangyny näde? Inni men halkara ekspertleriniň pikirlerini aýdýan. Inni şu meselede aýtmaly ýene bir zat bar. Şu onuň men sen bilen lalaşýan şu uruş, şolar ýaly aýylgan uruşlar hiç bir halka peýda beren ok. Amerika da peýda beren ok, İsrail'e da peýda beren ok, İran'a da hiç kimede. Ýöne häzir şu uruş gitdiçe töwerene ýaýrap barýar. Sebebi günnäwar ýurtlaryna, mysal üçin günnäwar Arap ýurtlaryna Katar'da, Birleşen Arap Emiratlaryna, Saudi Arabistanyna, onuň Kuveyt'te
Amerikan bazalary bardy. Häzirem bar olar. Inni İran şolary urdy. Onu sen niýe üçin Arap ýurtlaryna raketa atýan diýenler näýdi? Biz Arap ýurtlaryna atamda raketalar diye. O taýda Amerikan bazalary var. Şol bazalardan birim üstümizde çalış edilýär diye. Şol bazalaryň duran yeri Amerikan territoriýasy diýip atap edilýär diye. Şoň üçin hem diye bizim Arap gomşularymyz, bizim garnaşlarymyz diye bagışlasyn diye biz olaň üstüne çalamsak, biz şolun territoriýasyndaky Amerikan bazasyna çalýar diýerler. Ýöne oňa garamazdan eýem bir raketami, iki raketa Azerbaýjanyň territoriýasyna da gelip düşdi. Yine bir adam entirin dikkatyny çekjek. Hatta bir näçe gün mundan öň giýje İranyň bir raketatyny İranyňky diýip atap edýärler-de. Türkmenistanyň territoriýasyna urulyp bikildi. Onu häzir halkdan gizleýär. Prezidenti kabul etdi. Yo, prezidenti kabul etdi, emma şu bir Türkmenistanyň territoriýasynda bir raketa gelipdir. Muny häzir halka aýdan oklar, ýöne aýtmasalaram, şol raketany urup ýykypdyrlar Türkmenistanyny. Diýmek, inni Türkmenistana da hop awanýar. Inni hemen bir hem geri awanýar. Hawa. Inni gepleşigimiň ahirinde ýene bir zady ýatlap geçeli. Trump bir sözünü Türkmenistanyň nowaty geler, şu taýda hökümet atadan oğula geçirildi. Şu taýda da bir ayatalla bar. Ol ayatalla Berdimuhammedow, Gurbanly Berdimuhammedow oğluny prezident goýup, özüm ayatollaň edýän işini edýär diýipdir. Diýmek, ine Türkmenistanyň men hanny görnüşi ýal Kubadan hem ýene bir kısan döwletden Türkmenistanyň nowaty goloýdy. Diýmek Gurbanula daşary ýurtlarda ýam ayatalla hökmüne baha berilýär. Sebäbi ol Serdar prezident goýup öýdi döwletden çekilmedi. Gaýta şol Hameneýiň edýän işini edip öýdi döwlete esasy ýolbaşçy bolup galdy. Bu bolsa Türkmenistanyň hoply ýagdaýy döredýär. Şunu bir halkyň dikkatyna getirmek istedik. Egerde häzir Gurbanly Berdimuhammedowyň hemde Serdar Berdimuhammedowyň bilelikdäki bu kanun rejiminden tizrak diýilmese, Gurbanly çekilmese häkimetden onu Türkmenistanyň üstüne de yakın gelecekte ulu uruşun avarmağı mümkün. Muhammed, Türkmenistanyň durumy sen ister isteme bizim tebitimizde yaşayan yerimizde geopolitik ütköye hiç zat ön formuna almayan şol ütkö isteme odağa çekti ya. Doğru. Sebebi? Yusuf, yine bir ören gızıklı soru var. Şu İran'ın häzirki durumu bilen bağlı. Hani şu garma örmölükde, şu bololong turanına, İran'na, daşary ýurtlarda, Amerikada ýaşap ýören, bütün ömrü şu taýda ýaşan Reza Pehlevi, öňkü gaçyp giden 79-njy ýylda ýurtdan gaçyp giden ruhanlardan ýeňilip padşahyň ogly, ýalňyşmasam 65 ýaşly, 66 ýaşly Reza Pehlevi, muňam ady Reza. Reza Pehlevi häkimet başyna geçmäge taýinlik görýär. Ol özüniň halky köçä çagyrýar, özüniň ýurda geljekdigini hemde döwlete ýolbaşçylyk etjekdigini aýdýar. Şu meselede sen garaýşyň näme hili ýetip, sen İrana ören bilet adam, sen Türkmen Tehran, Türkmeni, onu da ýöneköy bir adaty ýaşaýjy derle Türkmen Tehran, sen bütün ömrüň şu Türkmen Tehran ilatyna hem tutuş İran ilatyna ýagşylyk isläp gelýän adam. Sen şolong şu İranna bir düzgünlük, tertipli bir demokratik häkimetin dürümi üçin görüşüp gelen adam. Senin şu häzirki Reza Pehlewiň diýen zatlaryny, şoň özüni alyp barşyny, hem de şoňa onanýan adamlara nähili baha berýän? Muhammed, her zatdan önçe bir zat gözüne tutmaly. Olam 1979-da İranlar şoň hökümeti, tählibi hökümeti halkın ayaklanmağı, halkların ayaklanmağı bilen onun ayağa kalmağı diýilýär de türkmençe ayağa kalmağı bilen, şolon karşısına çıkmağı bilen şolary hökümeti ýykyldy da. Hökümet agdaryldy, ýykyldy.
Şola kaçıp gittiler. Şimdi şola diyemne, şol hükümetin yüz binlerce adam, şon hizmetindeki adamlar, şu mahal bütün pullarını dolara devirdiler. O mahal her 5 tümen, her 5 tümen $1 oluyordu. O mahal biliyor musun neçe? Hatta sormağa da çekingen şu. O da neçe 100 bin, ne milyondan geçip yani. Hümmetçilerini de İran'ın pulu. Ha, hop. Ne şu aralıkta hem İran'ın içinde hem İran'ın dışına çıkarların arasında nesil yetködi. 47 yıl geçti. Şubat 2026 1979'un fevralına hükmet ağlarıldı. 47 yılın içinde nesil yetködi. Tede adamla ayağa gelip şu hal doğulu 47 yaşadı. Hop, ne yani şunun içinde şol 2000. yıldan sonra internet yani gelenden sonra şu internet bilen oynap olan yeten yani yaşlılar var. 30 yaş, 25 yaş, 30 yaş, 32 yaş, 35 yaş kam olsa şu yaşlardaki adamlar. Şunun içinde bir tade afıllı bir neçesi şu mahalleye hadirki bilen deneştiriyor da. O mahal başka bir zamanını, başka bir devranını, o mahal soğuk kuruş devri bizim İran'ın düğününe Sovet Soyuzu vardı. Araçak Türkmen Tehran içinden geçiyordu. O yağdayda olan yani hükümeti puç edilip getirilen hükümet puç bilen armiya zor bilen halkı mecbur edip hükümet eden devlet yurtta yıkıllı halkın son karşısına çıkma öyle. Ne? Yönü yankı hille bir de yarım bilmedim neçe prosent oluyor. 2%, 3%, 4%, bir yaş yurtların içinde. Uçup adamların prosenti. Çok kem tecrübe de o zaman bilen şu zaman ne? O zaman 47 yıl sonku 47 yıl gün ve gün ütköptürün bir zamanın içinde. Teknolojiye atı ötüp duran vaktinde hep adamın hayatıyla balık hayatıyla ütköptürün. Şoma da çarşan kapılıyor da şoma da umut bağlayan. On bir yedekte hafalık atyan yerle atıldı da tarihin hafadan. O Divil Çukur değil ya da Divil Çukur'una çöpe. Ama revolüsyon Çöp atıldı ya da. O bir tarihi hareket bilen. İran'da Türkmen Sehra'da Fikret Türkmenlerinde nice adam orta beyleklemen deneştireninde bir yılla koşa hakimiyetlik dörettiler. Bizim merkezi iştahımız vardı, merkezi koordinatör merkezimiz vardı. Türkmen Sehra'nın şuralarını sıtattı. Diyecek ol yani bir yılla şeydik öğrenmek var hep birlik şu dereceye geldik diyecek ol yani İran'daki ütköşüklük. Ne kimin yadına çıksa olsun önkü hükümet neme başımıza neme belale getirdi. Ne hilli onun ikin günümünün doğrudan içinden çıkarılı. Neke hadir Yine şunu şu tanımayan adamlar da şunu TR'den hükümet başına getirecek olayanlar. O da var akım ben yana sen yana kıyvan ne hilli olur kan ne getiren adamlar şol yüzlöy bakayan adamlar da. İkimiz yüzlöy bakamda var. İkimiz yüzlöy bakamda var. İkimiz ana millet. Olara itken. Olara itken. Şolun içinden tapılıyor. Birden yani şolun peydasında bir adam değil ya. Ha ay şolo da yani şolun yüzü ak olsun diyen mi da? Şolo da bundan kavudu diyen mi? Ana gep şonu. Ha. O zaman bu aralıkta bir Amerika'da oturan yerine Kota'da yaşap olup da biliyor musun? Bir günden bir kemçiliği yok. Neçe milyon dolar 25 ton altın var. Yani uğurlap gidiyor. Sonuçta pulu İran'ın uğurlap çıkaran natlarda, banklarda koyan pullar. O pulla bilen keyfet yaşap gören adam birden görüyor atasının babasının ne bu gurur da yüzü ak olsun diye adam tapılıyor. Bir umut oluyor. Bir bunu benim bir orduyu ne arayı? Taşta öğrengenim olup tapılıyor. Ayşmat halk sen talep et ya ne et ya deyip oğlum var rakip
fakir kem olan adam bilmeyen ekenna. Onun necitlen karşısına durun yevunni bir özümüz ba. Ben şun hükümetinin nami bilmedim revolüsiya gavar dediğinin içinde yüz nami ofisler men bana bize onu hatta diyelim bana bunun yala dip tarakim şey dip koyardı birden. Hmm. İnnem sonra meğer her iki tutup silkeleyat. Nami o böyle bir pokun yedin. Doğru. Halkı kırgınlığa verdin. Yani hükümet beni elin bir olmalı istiyorlar da. Bravo. Ayılgans adam öyle otadı ne açımına. Bravo. Mesela yaş olurlar. Ini Bu gözler gepin gözler gerçekten aydar şunu. yani yaş olurlar. Doğası var kıyın. Bile yaşayan. Son elini tutup iti bilen gittiyen. İti bilen gittiyen olan interneti yapıp dünya bilen hem bağlanışını yapıp gelmeyen vuracaktır size. Şu da önünmeye de otada diye bize diye kömek gelecek. Böyle bir sade o adamlar olmalı. Yani oturup kredenne. Sen hadir kıdaman merakı böyle şeyler kıyımlı maka Badardaki mafyalı ve dünyanın badarını bulandırıp durun. Yani sen başına bir bela getiriyorlar, bir oyun çıkarıyorlar. Her kim gördüğüne göre bir hayır olacak, bir peyda olacak. Sen neyse adam öldü mü ölmedi mi onun farkına da ola pulunu kazanacaklar. Dünya şimdi yanak bir halatta geldi. Şimdi yanak bir yağda yüze çıktı dünyada. Önkü hilli ne grense var, araçak var, ne önkü hilli devlet var, ne önkü hilli adam var. Adamların kılık kafiyet değişti. Ekonomik adamla durak başladı. Ne pulu düşünen adamla durak başladı. Ne İran'da da görünüyor. Hem de yüzle var ya da şu kadarının pulun cüz ağırak olsa havası değişen köpülüyor da. O alatı bey kolya diyem. Ama da belki Onu demek ne şu sen eğer ki aydanından şen tutsa şu İran yaşlarının fevrallı ay üstüne kalan golorun turdan hem umut bilen şu ruhanlan rejimini ağdarıp İran'la bir demokratik devleti respublikanı döretmek isteyen yaşlan ölümünü dine Trump'ın değerli ise İsrail'in vada verdi bizi de kömek eder deyip. Şol sanna inni ön gaçık giden yurdu talap gaçık giden Reza Pehlevin oğlu ve Reza häzirki Reza Pehlevin demek eli var şeyler mi? Günahı var. o da. O günahı var. Günahı var. Olar yaşlar ağırladılar, nimettiler. No Yönü şumat anka tanka bunu Ama şu tademin hepsi bir dadı bellecek olyanlar. O yaşlar aslında İran'daki ağır durmuşa çıdaman çıktılar köçe. Onlar Reza Pehlevin için çıkmadılar, Trump için çıkmadılar, İsrail için çıkmadılar. Yönü şolary rejim, Ali Khamenei'nin rejimi, Revolüsyon Gvardiya diýilen bir ýekim güç gırwuranla, öldürüp ýok edip uranla wada berip, şo ýaşlara öýüňde girmän, dowam edin urşy, ne biz ýetip gelýäs, ne baryp kömek ýetip barýar diýip Trump bir näçe gerek aýtdy şunda. Reza Pehlevin şey diýdi, İsrail'im şey diýdi. Neticede bulara inanan adamlar, ýaşlar gynansaň gaty agyr ýagdaýa uçuradylar. Demek şu taýda ýene bir soraw gelip çykýar, bir taryhy soraw. Sen pikirinçe näme gelýärsin? Bir halk ýurtda özüne gerek döwlet guruluşyny berkarar etjek bolsa kime dayanmaly? Öz güýjüne mi ýa-da keseki güýçlere? Ol öz gücüne dayanıp bilmedi. Onun yanına adatlık ya demokratiya geçip bilmedi. Onun bunun nami öyle esas rolü hem öz gücüm oynamalı. Doğru. Yani şu Böyle bir halk için ne bir desem var da. Olaylıkta bir yaşayan nami tavuk var. Şimdi onu Türkmenli bize bedene diyorlar. Yani İran'ın nami desallarını bildirsin diyorlar. no, tımsal ya da bir de tımsal. Hava şu taada yumurta oldu ya da cüce çıkar ya da. O da bir gün bir enesine yaşıyor. Buğdayın eyeti yerleşi yerinde yekelen yerin. Şimdi çağlar aytya ola diye
bunu komşulara falan dädene falan daýyna habar et, gelsinler kömekleşsinler bunu oroýulýar-da. O da çağala batımrak değilýär-da. Ol tawgaýtda ýok, o diýär beýdiýem bolsa häzir gitmeýli. O indiki hafta gelýär diýär. Gelen hafta cuma günü dinjal şundan İran'a. Otaň ol ýa-dan ýankyly gurrun etip jüýdele de gulak atýar. Ýok beýlen gaşyndan aýlanýar. Hem de atamy yetişipdir. Indi batym orun bolmaly ýoksa men muny ýel alar, beýleki bolar, şeýleki bolar diýip gurrun etýär. Otaň ol däde taýtýar diýär-de. Indi ol ýana hiçkim gelmejek bolsa bir hafta özümüz gelelýände näçe günden diýip öz golumuz çerme. Otaň ýanky jüýjele eneti gelen aýtýar diýär-de. Ol bir zat getirýär, olar ýydirmene. Ola diye indi gelecek hafta şunu özümüz geleyli. Kim gelecek olmasa da yok. Gelse gelir, gelmese gelmez diye ayttılar diye. Onu yana kolta gideyil ya. Hep özüme dayanma. Özün esası rolunu oylamalı. Ben sahrana adat edecek mi? Beylekere adat edecek mi? Özüme dolanma. Özüme esası rolü. Öz gaýratyna dayanmaly, öz güýjüne, öz halkyna dayanmaly. Sebäbi daşardan çağırlyk getirilen kömekçi diýerler, kömek üçin geljek Trump bolsun ol ýa Reza Pehlevi bolsun, ol minni daşar kyýur. Ol Amerikan garzanyny, ol teň aýdysyň ýaly, ol 47 ýyldan bäri ol Iranyň halkyny näme biçýänden bilen o. Oň bilen işem ýok. Ol ýem bir wagt ýadyndan çykaran onna. O gyzyklanyp, ol parahat wagtda gyzyklanyp bir Iranyň halky bilen gepleşen adamam däl. Diňe şu garma ünlükden peýdalanyp ýöne döwlet başyna geljekmiş, ata-babasynyň aryny aljakmış da. Indi men aýtjak bolýan adam şu daşardan kömegi geljek güýçler köpülenç, men 100% diýmeýin, ýöne esasan öz meselesini çözmek üçin gelýär. Sen meseleni çözmek üçin däl, olar öz meselesini çözmek üçin gelýär. Anha onu Venezuela bar Maduro'nun owurlanyp alyp gaýdanyny Trump soňundan aýdyp otyra. Inni Venezuela'nın neftin men satjak diýär. Satýaram. Şo satan neftiniň bahasynyň belli bir bölegini bilmedim 60%-ni mi 70%-ni Venezuela berýänniýe, galandan men özüm alýanniýe. Satyp men özüm hakym bolmaly ýa-da. Hanni şol häzir Iranyny da eger de bardy gelli şo daşardan gelen güýçler ýeňäýse, şo töwda boljak da ýene-de. Ýa men ýalňyşýanmy? Doğru boljak da belli öň bolan zat ol öň zadyny bildiren o kimligini nähilligini. O sistem ol hökümet häzirki zaman hiç zada yaramaýar. Iranyň halkam goýmaz. Onu Türkmen bolsaň, Türkmeniň şondan gören bir haýry ýok. Mesal için özümüze geleyler. Ondan için şoňa ýykylmaly. Ol biziň ýaşaýan ýurdumyzda hemmesinde İranyň meclisine kabul etdiripdir. Şu Türkmen Sahra diýen ýer men şahsy mülkümdi. Otaň İranyň hökümetem hiç zat diýip bilmeýär. Halkam barahymyň şahsy mülkü diýip kabul etmeli. Adam näme 79-da revolýusiýa boldy. Hökümet agarly ola kaçdylar. Türkmende de bir meýdan geldi. Türkmen haýal etdi, hiç durmady, derre harekete geçdi. Her obada oba şouralaryny gurup başladylar. Şäherde şäher şouralaryny gurup başladylar. İranyň hiç ýerinde beýleki ýerlerde Homeni diýdi komitet guruldy. İslam Inqilab Revolüsiýasynyň komiteti şo falan obada falan şäherde dedi. Mesela onu dinlemekde öz şouralaryny gurup başlady. Ondan sonra da bir merkezi ştab türetdi, koordinasyon merkezi. Yurdu ödümü dolandıp başladı. Şonu etmesen sana kim gelip verecek onu? Doğru. Inni Yusuf bilen gepleşigimiz häzir soňlanıp barýar, şoň üçin bir prinsipial sorawy ortaga atadym gelýär. Inni sen tejribeli siýasatçyna, sen siýasatçy hökümünde, Türkmen Tehran ýaşaýjy hökümünde İran halkyna nähili hökümet gurulşyny maslahat berip biljek. Nähili döwlet gurulşyny teklip edip biljek. Özüň nähili döwlet gurulşynyň bolmagyny isleýär. Men pikirçe İran
İran'da yetki dami halk yaşayan. Böyle de son biri. Kürtler var, Kürdistan yani yerde yaşayan. Azerbaycanlı var. Ondan sonra Beluçlar var, Beluçistan'da yaşayanlar. Araplar var, Arap, El-Ehvaz, Arabistan'da yaşayanlar. Lorlar var. Horasan'a gelemizde, Horasan Türkleri dik var, hep halk yaşaya ödün Türk'ün bilye amartını. Şulan hemmeti her gayti ödünü öre bir peydalı hükümet kurulacak olsa şu yurtta. Şulan hemmetinden emele gelen bir İran Federasyası dönemer oluyor. Şonun var hep biz şu mahal ne açık koalisyonun içinde Türkmen toparlarım birleştiler. Bir Türkmen tahra arkalaşma şovratını dörettiler. Doğru. Şon adından bir koalisyon İranların döretken koalisyonların içine bilem agdab oluyor, bilem koşuluyor şonun içine. Şonun bir haytına koşuluyor. Hayti federasyon yani orta şona var. Sebebi gelecekte Türkmen tahra da ödüne göre bir federatif yurt bolmalı. Federativ Respublika olmalı. Yurt, devlet. Tamam da. O zaman şolun şu federatif dönen yurtların içinden merkezi hükümet şolun vekillerinin formirlanmalı. O zaman biz şey demizde köpçülük birlikte harekete geçiyor. İran'da 90 milyon halk arkalaşıp harekete geçti. Ben şeyle düşünüyorum, yurdu batım yani kemçiliklerini aradan ayırıp bir tofor üstünlükler kazanıp başlarlar. Ya. Doğru. Demek senin Adam, düşüncende şu İran federativ devlet olmalı. Federativ Respublika olmalı. aa, Her, İran her Federativ milletin öz Respublika avtonom Respublikası olmalı. Ne Türkmen tehra, Türkmenlerinin, yok, Arapların. avtonom Respublika değil. Avtonom Respublika. Yani yerli hükümet öğretmeli. Hava yerli hükümet olmalı. Yerli hükümet öğretecek olan parlamentin olmalı. Türkmen Tehran öğretilen bir parlamenti olmalı. Hava. Ödüne kanun çıkarıyor. Hava. Ödüne polisiye dörötüyor. Armiya merkezi hükümetinki, pul merkezi hükümetinki oluyor. Hava. Yani şol regionuna kazanılan, yani şol federativ respublikada kazanılan ehli baylıklar şon öz büdjetine giriyor. Milli baylığını öwürliyor. Yönü daşary işler hem harbi maksatlar, harbi işler bilirikde çözülüyor. Federativ merkezi federativ devletin garamağına bolýar. Yan kaydısın ýaly galan datlar hemmeti içki siyasat ondan yankı iktisadiyet, siyasi yolbaşçılık ol. Misal üçün Türkmen tehra Türkmenlörünün öz eline bolmaly. Azerbaycan'ın öz eline bolmaly. Kürtlerin emeleňem. Doğrudan onu bu diýen teklibin bu sen gözüňe getirşin häzirki zaman ösen federativ devlet kuruluşuna gawak diýilýär. Eger şeýle bolsa belki de İran'a uzak wagtlaýyn, belki de baki parahatçılıklı bir devlet emele getdiler. Şeyde değil mi? Ne? Havada. Eğer biz şöyle bir İran'la dünyada hem bir toplum. Sen halkı dolandırışta koşup bilmeli. Halk da gelip özüne meydan vermeli. Bilelikte hem de benim öz vazifem yerine getirmeli. Hem de hatta koşulup durmalı. Doğru. Şunu yanak bir çare görüp olsa hem de güç bile bir yana yığınlanmalı oluyor. Bir sisteme, bir rejime kulluk etmeli oluyor. Yurt ötmeli oluyor. Bir doğalluk yaşayış, parahatta bir yaşayış, parahatçılıkla bir yaşap bilmek, parahatçılıkla, dostluklu yaşap bilmek şert duruyor. Doğru. Arkalaşıp, birbirine kömekleşip, hemen kömek etmeli, hemen gitmeli etken olsa, o gelip ona kömek etmeli, birbirine şimdi yanak, o her birine çok bir ayalet geliyor da, velayet ve ayalet var da, ayalet olanı yerli hükümeti oluyor da. Savol inni onu bu edeklikçe gepleşimizi jemläýeli, nähil görýän. Onu Köp ýaşy. illeşlenmez bilen tomuşaçylarymyz bilen bu edeklikçe hoşlaşaýely. Benim bir gysagly ýagdaýda. Hawa häzir aňyan bir gitmeli ipdiň-de. Ona näme?
Kadırlı dinleyiciler, kadırlı iyilleşler. Bir bilişiniz ýaly bugünkü gepleşigimiz Yusuf Kor gatnaşdy Germaniýadan Türkmen Tehran Türkmeni İran'ın ýagdaýyndan gaty gowy baş çykarýar. Şoň üçin biz Yusufy bugünkü gepleşigimizde çağırdyk. Hem de häzirki wagtda ýakyn günlerde hem İran'naky ýagdaýa keseden baha bermäge tynandyk. Emma bir gepleşikde bunun soňuna ýetmek mümkin näl, ýagdaýlar sagat saýyn özgerýär. Güýçli munafibetem üýtgeýär. İspaniýa ýaly Ýewropa döwletem häzir Amerikaň hem Israiliň bu agressiw siýasatyny gollamakdan dor boyun açyrdy we harby bagalaryny ulandyrmakdan boyun açyrdy. Şeýle döwletleriň sany ýakyn günlerde ýene de artmagy mümkin. Diýmek ýyzyp ýene geljekde ikimiz bu ýagdaýa gaýdyp geler diýip men umyt edýän. Täze dören ýagdaýlara dogry baha bermek üçin. Ona köp sag bol biziň gepleşigimizde gatnaşan üçin. Sizem sağ olun. Baryňyza jan saglyk arzu etýän biz dinlejeklere salam aýtýan. Bugün 8 mart dünýä boýunça belli bir gün bugünün başlanam gotlak geçtik ýöne biziň ortadan fikrimiz, aklymyzy işledik, düşünjämiz, paýlaşanymyz umyt etýän bir-birimize haýyrly peýda ýetirdim. Ýa-ni arzum, umydum bar. Doğru. Onun heme kadırlı ilişkiler bir bugünlükçe bu gedekki gepleşigimizi geçirip kutarýar. Yine de efirde duşýansak hoş. Sag bol. Sağlıkda görüşelim.